Mähriban gelin-gyzlar! Mähriban eneler, jigiler, uýalar! Halkara zenanlar güni sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun! Janyňyz elmydama sag bolsun! Güler ýüzüňiz hiç haçan solmasyn! Baýramyňyz gutly bolsun! Salam älek mähriban gyzlar, gelinler, eneler, joralar ýetip gelen sekizinji mart baýramyňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. 18 müň älemi ýaradan Allajandan bizi ýokdan bar eden Hudaýjandan size gymmat zatlary dilemäne maňa rugsat ediň. Size ilki bilen saglyk dileýän. Ondan abraý, yrsgal-döwlet, bereket, agzybirlik dileýän. Şo dört zady Allajan berýä. Şo dört zatdan sizi aýyrmasyn. Türkmende bir söz bar. Ene razy, pygamber razy. Ata razy, Alla razy diýä. Jennet nirdekä diýip ýörmäň, jennet ejeňiziň aýagynyň aşagyndadyr diýä. Ýer ýüzünde ýaşaýan enelere tagzym baş egýän Allajan ejeler ýaşasyn janlary sag bolsun. Goý garrasyn goja dag, Goý garrasyn goja bag, Bolaý bize arkadag, Sen garrama eje jan. Ejeler garramasyn. Owadan-owadan gyzlar, gelinler garramaň, özüňizi söýüň. Diňe özüňize serediň. Желаю вам, дорогие наши женщины, мамы, сестры, жены, всего хорошего. Пусть все будет так, как вы хотите, как вы желаете, как вы Аминь. представляете. Чтобы Аминь. все с легкостью у вас было. Захотела, иншаллах, проснулась, Аллах дал. Вот так, чтобы все хорошо было, чтобы ваши мужчины ценили вас, любили вас. Как я свою жену люблю, ценю. Ой, азербайджанец Поздравляю какой. свою жену. Тоже Спасибо. в лице всех. Спасибо. Свою маму, своих дочек. Сестру. Всем, сестру, Камилочку, Дианочку, маму Иру. Всех вас поздравляю, целую, всего хорошего. Hemmäňize salam mähribanlar, mähriban uýalar, eziz gelinlerimiz. Ýetip gelen baýramyňyz, sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun, tüýs ýüregimden gutlaýan. Goý janyňyz sag bolsun, güler ýüzüňiz solmasyn, dünýe dursun, siz duruň, mähriban käbelerimiz dursun, uýajyklarymyz dursun, baýramyňyzam gutly bolsun. Всем здравствуйте, дорогие друзья! Хочу поздравить всех женщин с праздничком, с Международным женским днем. Мои дорогие, я вам желаю самое главное крепкого здоровья и женского-женского счастья. А также у меня для вас хорошая новость. Для нашей семьи это долгожданная новость, дорогие друзья. Да, я держу в руках новый альбом своего супруга. За пять месяцев мой супруг а, поработал, а, выпустил 18 песен, а, сделал пару клипов. С сегодняшнего дня в Zehinli Records вы можете приобрести новый альбом. Для любого певца выпустить альбом – это важный день в его жизни. Поэтому, Назирчик, мы все поздравляем тебя с твоим важным днем. Альбом Arkadagly Serdarym уже в продаже. Дорогие мамы, сестры, тети, жены, если резюмировать, то самые красивые девушки и дамы. Поздравляю вас с 8 марта. Немножечко запоздалое поздравление, но э, мы в городе Туркменбаши. Э, Сегодня хочу видеть всех, приглашаю всех в отель Чарлак. Если каким-то образом вы видите этот сторис и еще пока не поняли, куда пойдете, то в отель Чарлак э, мы будем там э, вместе с Сериком э, зажигать, создавать хорошее настроение. Но это ладно. Главное пожелание и поздравления. Оставайтесь всегда такими же красивыми. Э, Вы нас воодушевляете, вы нас вдохновляете. Самые прекрасные, нежные создания. Будьте здоровы, будьте по-настоящему счастливы. Еще раз от души с 8 марта. Поздравляю вас. Mähriban zenanlar, hemmäňizi ýetip gelen sekizinji mart Halkara zenanlar güni bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Size etjek arzuwym, goý her bir zenan öz isleýän adamsyndan isleýän sowgadyny alsyn. Gutly bolsun baryňyz. Ak saçly eneler, baýdak ýaly gelinler, almaň suwy ýaly gyzlar. Merjen däneleri ýaly kiçijik gyzjagaşlaryňyz. Men siziň ýetip gelýän bahar baýramyňyzy tüýs ýüregim bilen gutlaýan. Goý siziň bütin ömrüňiz diňe şu güller ýalakka owadan bolsun. Janyňyz sag görjegiňiz diňe gowluk bolsun diňe gülüp geziň. Salam mähriban eneler, uýalar, jigiler, gyzlar hemmäňiziň bahar baýramyňyzy ýagny sekizinji mart baýramyňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan janyňyz sag görjegiňiz gowulyk bolsun biziň aramyzda bolsa elmydama owadan bolup geliň.